Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýändigine garamazdan berk maska düzgünni giýirden türkmen häkimetleri ýurdun käbir sebitlerinde ýylata maska dakynmagy gadagyn edýär. Şol bir wagtda Aşgabatda maska rejimi odolky ýaly öz güýjünde saklanyp maskasyzlara jerime ýazmak işleri dowam edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewapdan we Aşgabatdan habar berdiler. Maska dakynmak düzgünü 4-nji iýunda ýatyryldy. Awtologlarda maska dakmaly däl edildi. Indi tersine boldy. Polisiýa maska dakynan adamlara maskaňy çykar diýip duýduruş berýär. Bazarlarda, dükanlarda, hemme ýerde maska dakynmak gadagyn edildi diýip Lewaply ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Sebitdäki habarçymyz maska dakynmak düzgüniniň diňe hassahanalarda saklanyp galýandygyny aýdyp, ýol polisiýasynyň uloglary saklap, sürüjilerden we ýolagçylardan ýüz maskalaryny aýyrmagy talap edýändigini hem belledi. Şeýle talap bilen Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň da ýüzbeýiz bolýandygyny garaşsyz neşir hem habar berýär. Türkmen News neşiri özü ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp, Türkmenbaşy şäheriniň polisiýasynyň maska dakynan sürüjili ýa-da ýolagçyly uloglary köpçülikligiň saklaýandygyny belleýär. 2020-nji ýylyň tomsundan bäri adamlar maska öwrenişdi. Köpler onu giýmekden ýüzürdiler. Kimdir biri eňegini çelini düşürüp takdy we ýüzünde onuň barlygyny görkezdi. Köp adama jerime salynıp, olar maska almak üçin öýlerine iberildi. Indi ýene suňa meňzestat gaýtylanýar. Ýöne tersine adamlar maskalaryny aýyrmagy mejbur edýärler. Diýip neşir 5-nji iýunda çap eden maglumatynda yerli ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Şol bir wagtda Aşgabatda habarçymyz paýtagtda maska rejiminiň odolky ýaly öz güýjünde saklanýandygyny we maskasyzlara jerime ýazmak işleriniň dowam edýändigini habar berýär. Adamlar öýleriniň golaýyndaky köçede maskasyz ýöne awtobuslarda, dukanlarda we şuňa meňdeş ýerlerde maskaly gezýärler. Eger awtologlarda maskasyz adam bolsa, onda polisiýa ulogy saklaýar. Polisiýa köçelerdäki maska adamları hem saklaýar. Maska düzgünni bozanlara 50 manat jerime salýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 6-njy iýunda gurrun berdi. Şol bir wagtda Aşgabatda habarçymyz özüniň Mary welaýatyndaky çeşmelerine salgylanyp, bu sebitde de ýylatdan maskalary çykarmagyň talap edilýändigini hem habar berdi. Maý aýynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň fonunda giýirdilen çäklendirmeleri şol sanda maska dakynmak düzgünni bölekleýin ýatyrdy. 6-njy maýda geçirilen hökümet meclisinde 1-nji iýundan başlap uluglaryň ähli görnüşlerinden hem de ýapyk binalardan başga ýerlerde maskalary aýyrmak teklif edilse-de, olary açyk meýdanda dakynmagyň talap edilmejektigi aýdyldy. Covid-19-nyň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde lukmançylyk maskalaryny dakynmak talaby 2020-nji ýylyň iýulynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden saparyndan soň giýirdilipdi. Daşary ýurt bilermenleri şonda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdiler. Ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi bolsa maska dakynmak talabyny ýylatyň saglygyny howadaky tozan bölejikleriniň goramagyň zerurlygy bilen düşündiripdi. Şondan bäri häkimetler maska rejiminiň berjaý edilişine berk gözegçilik etdi. 2 ýyl bäri ýylat hemme ýerde maska dakynmaly boldy. Hatda adamlar pagtany maska dakynyp ýygmaly boldular. Ýurdun ýaşaýjylary düzgünü bozanlary anyklamak we olary jerime salmak üçin ýygyderli polisiýa ýygdyrlamalaryna sedewar edildi. Mundan başga da maskalaryň ýoklugy ýa-da nädogry dakylmagy üçin jeza hökmünde tutsa edilen düzgün bozucular mejburi işlere şol sanda pagta meýdanlaryna sürüldi. Şol bir wagtda pandemiýanyň ilkinji aýlarynda türkmen häkimetleri koronavirusdan goranmak üçin maska dakynmak isleýän raýatlara maska giýmegi, dermanhanalara maskalary satmagy gadagyn etdi. Häkimetleriň bu çäreleri ýurt raýatlarynda şahsy saýlawyň ýagny bir zady saýlap almak erkinligiň ýokdugynyň aýdyň misalydyr. Hökümet maska rejimini güýje girizmeden öň käbir adamlar virusdan goranmak üçin maska dakynmak islediler, ýöne muňa ruhsat berilmedi. Häzir hem käbir adamlar maska dakynmagy dowam etdirmek islese-de muňa ruhsat berilmeýär diýip Türkmenistanlaryň biri anonimlik şertinde Azatlyga beren maglumatynda aýtdy.